Ece owadan gözellik mukaddeslikdir. Aslında ece diýmek näme? Men pikirimçe bu gora. Ol seni hemme zatdan goraya. Ýöne bilýäňizmi? Men öňler ece hakda pikir etmeýädim. Sebäbi çağadyk. Soňra bolsa ýaşlyk edilýärdi. Aşwat bolsa ýaşyň ulolýa. We biz durmuşda ýaşaýas. Hatta haçan bir bagtly pursat bolanny bilýärmi? Şeýle bir ajap günler gelende nähil begenýäň? Gözüňize gelýärmi? Ana, ejäni günne görmek, onuň mehrini duymak, iň bagtly, iň ajaýyp, hassa begençli günleriň biri eken aslynda. Sebäbi olaram öz çağalarynyň bardygyna begenýärler. Bizdenem uly işleri tama edýärler. Olar nädip öz ogluny gyýyzyna gowanýarlar, boýsanýarlar. Ejeleriň bar ýerine sen erkin, sen azat, sen bagtly. Umuman sen daşda gören gora aslynda. Gorany goramak başarmaly. Ejemiz silaliň, ejemiz söýeliň, ejemiz goralyň. Mehriban käbeler, sizin wasfyňyzy ýerine ýetirmek bilen 8-nji mart Halkara Denalar günüňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Goý, sizin janyňyz sag bolsun. Güler ýüzüňiz elma-dama gülüp dursun. Ýaşasyn.